Türkmenistanyň vilayetleriniň ýaşaýjylary döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýy berilen Arkadağ şäherindäki ýaşaýyş jaýlaryndan satyn alyp bilmeýärler. Häkimiýet wekilleri vilayet ýaşaýjylaryna bu jaýlardan diňe Ahal vilayetinde ýa-da Aşgabatda ýazgyda duran raýatlaryň satyn alyp bilýändigini aýdýarlar. Şeýle-de bu jaýlardan satyn almagy isleg bildirýän vilayet ýaşaýjylary ýürite gulluklaryň işgärleri tarapyndan ýyzarlanýar. Türkmenistanlylaryň ençemesi muny açaçan diskriminasiýa adlandyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň ýurdun dürli vilayetlerindäki ynamdar çeşmeleri habar berýärler. Bu ýagdaýlary içgin öwrenen çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä, Arkadagdan jaý satyn almak isleýän vilayet ýaşaýjylary ilki bilen Aşgabatda ýazgyda durmaly bolýarlar. Munyň üçin raýatlar 50 000 Amerikan dollar möçberinde näresmi tölegi, ýagny parany bermeli bolýarlar. Göz getirip görüň, vilayet ýaşaýjylary Arkadagdaky jaýyň töleginden başga-da paýtagtda ýazgyda durmak üçin 50 000 dollar sarf etmäge mejbur bolýarlar. Aşgabatda ýa-da Ahalda ýazgyda durmadyk raýatlary Arkadagdan jaý satylmaýar. Diýip marly çeşmämiz aýtdy. Arkadagdaky jaýlaryň satyny amala aşyrýan häkimiýet wekilleri resmi taýdan hiç bir ýerde görkezilmeýän ýa-da beýan edilmeýän bu çäklendirmäniň sebäbini düşündirmeýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurdun ýörite gulluklarynyň işgärleri bu jaýlardan satyn almaga gyzyklanma bildirýän vilayet ýaşaýjylaryny ýydarlap başlaýarlar. Bu şäherden jaý almaga isleg bildirýänler esasan telekeçiler bolup, orgun işgärleri olaryň ähli hereketlerini ýydarlaýar. Orada Arkadagdan jaý satyn almaga nireden pulunyň bardygyny, girdijileriniň çeşmelerini barlaýarlar. Ahalyň ýa-da Aşgabatyň ýaşaýjysy bu şäherden jaý satyn almaga isleg bildirse ýa-da jaý satyn alsa, onda hiç ýyly sonra ýüze çykmaýar diýip ýagdaýlardan habarly beýleki bir çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda vilayet ýaşaýjylarynyň käbirleri Arkadagdan jaý satyn almagyň ýoluny tapýarlar. Olar esasan jaýlary öz atlaryna däldi, Ahalda ýa-da Aşgabatda ýazgyda duran dogan garyndaşlarynyň adyna satyn almaly bolýarlar. Türkmenistanlylaryň ençemesi vilayet ýaşaýjylary üçin döredilýän bu çäklendirmeleri açaçan diskriminasiýa adlandyrýar. Bu ýerde tire faradlyga ýol berilýär. Vilayetleriň ýaşaýjylarynyň hukuklarynyň vilayetlerininden daşarda ýoklugyny işaret edýär. Eýsem şu ýerde ýurt bir näçe bölege bölünýär. Türkmenistan we Aşgabat, Arkadaş şäherleri aýratyn bolýar. Beýleki vilayetler has pesde goýulýar. Diýip Türkmenistanly aýtdy. Vilayet ýaşaýjylary şuýly okuwlaryny üstünlükli tamamlan. Aşgabatdan we Ahal sebitinden bolan uçurumlary Arkadaş şäherine işlemäge iýermek barada prezidentiň ýakynda gol goýan kararyna salgylanyp, açaçan diskriminasiýanyň Türkmen hökümeti tarapyndan döwlet derejesinde tasdiklanýandygyny hem bellediler. Ýatlasak Arkadaň edaralarynyň, guramalarynyň we kärhanalarynyň öňünde goýulan wezipeleri ýokary hille amal etmek, işgärler köpçüliginiň üstüni ýygyderli ýetirmek maksady bilen Ahal vilayetinden we Aşgabat şäherinden ýurdun orta hüner we ýokary okuw mekteplerini üstünlükli tamamlayan uçurumlary Arkadaş şäherine işe ýollamagyň göz öňünde tutulýandygyny Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi 23-nji iýunda habar beripdi. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Arkadaş şäheriniň häkimligi we Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komiteti bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiyamyzyň 11-nji iýulda telefon arkaly eden dowamly synanşyklary oňy netije bermedi. Şu ýylyň 23-nji martynda kabul edilen kanunda Arkadagyň ilatyny ýaşaýan möhletine, doglan ýerine we milletine garamazdan Arkadaş şäheri ýaşaýan ýeri bolan Türkmenistanyň raýatlarynyň düzýändigi aýdylýar. Ýöne raýatlaryň öz ýaşaýan ýerini Arkadaş şäheri etmeginiň düzgünleri barada resmi metbuatda hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Prezidentiň kakasynyň lakamyny göterýän Arkadaş şäheriniň birinji tapyrynyň açylyş dawarasy 29-njy iýunda. Öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň doglan gününde boldy. Aşgabatyň takminan 25 kilometr töweregi günwatarynda ýerleşýän täze şäher 70 000 ilata niýetlenendir. Gurulşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen şäher Türkmenistanda agyr ykdysady krizisiň dowam edýän wagtynda guruldy.